Türkmenistanda sowdanyň we üýtmeleriniň gadagan edilen wagtynda ykdysady kynçylyklaryň köpelmegi ençime telekeçini işlemek üçin gizliň ýollary gözlemäge mejbur edýär. Bu döwürde ýylat üýtmeleriniň gadagan edilmegine garamazdan öýlerde toý we jynada geçirýär. Ýurtda koronavirus bilen bagly girdilen çäklendirmeler awgustdan bäri dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde de hökümet bu çäklendirmeleri resmi taýdan yglan etmeýär. Koronavirus pandemiyasy sowda hyzmat we güýmenji detsgalarynyň Türkmenistanda 2 aýdan gowrak wagt bäri ýapyk galmagyna sebäp boldy. Habarçylaryň söýlerine görä, çäklendirmeleriň taklanýan şertlerinde ýylat pul gazanmagyň we gündelik zerurlyklaryny öpçün etmegiň ýollaryny gözlemäge mejbur bolýar. Dep bolşaly göz toý mövsümi bolup, bu ýyl hem toýlar geçirilýär. Kafe, restoran we toý detsgalary ýapyk bolan soň toýlar we beýleki dawaralar öýlerde geçirilýär. Köpçüligiň gatnaşmagyndaky çäreleriň gadagan edilenligi sebäpli toy eýeleri reýtlerden we jogapkärçilige çekilmekden howatyrlanyp yerli kanun goraýjy daralaryň işgärleri bilen öňünden ylalaşmagy makul bilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary Tewitde bar bolan aýdylmadyk düzgünler barada habar berip, toy geçirmek üçin yerli polisiýa işgärlerinden ruhsat almalydygyny aýdýarlar. Ruhsat almagyň öz narhy bar. Hususan da çärje we trawynda etrap polisiýa işgärlerinden ruhsat almak üçin 400 manat tölemeli. Şeýle hem et, çörek we arak ýaly azyk hem alkogol ýaly sowgatlar berilmeli. Azatlyk habarçylarynyň söýlerine görä saklanýan çäklendirmelerde karantin şertlerine gözegçilik etmek hukugy berilen yerli polisiýa işgärleri ýagdaýdan öz peýdasy üçin peýdalanýarlar. Olar hem öz gezeginde gadagançylyklaryň bozulmagyna göz yummak üçin öz talaplaryny öňe sürýärler. Etrap polisiýa işgäri öý dawarlaryna gatnaşan sadandalardan toý geçirmek üçin ruhsat soramadyklaryň öýlerine gitmezligini talap edip bilýär. Sadandalara jerime salynjakdygy we saat gurallarynyň elinden alynjakdygy duýdurulýar. Şeýlelikde hemmeler aýdylmadyk düzgünleriň bardygyny bilýär we olary berje etmegi makul görýär. Dip yerli çeşmeleriň biri aýdýar. Bu aralykda toýlara we dawaralara girdilen gadagançylygy bozýanlara gözegçilik diňe bir yerli polisiýa bölümleri bilen gutarmaýar. Ýol gözegçilik polisiýa işgärleri hem gözegçilik edýär. Etraplarda ýol polisiýasynyň işgärleri awtologlary saklaýarlar we imitiň bardygyny barlaýarlar. Ulagda uly mukdarda imit bar bolsa, sürüjüden näme üçin beýle köp adyň gerektigi barada soralýar. Ol telekeçi bolsa, ondan resmi namalary görkezmek talap edilýär. Dip Azatlyk radiosynyň ýene bir çeşme aýdýar. Azyk krizisi Türkmenistanda bir näçe ýyl bäri dowam edip gelýär. Un ýa çörek yetmezçiligi barha güýçlenýär. Koronawirusyň ýaýramagy sebäpli girdilen çäklendirmeler ýurdun ýylatynyň aglaby böleginiň maddi hal ýagdaýyny hasam erwetleşdirdi. Ýurdun häkimetleri ykdysady meseleleriň hem de koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. Karantin çäklendirmeleri resmi taýdan yglan edilmezden dilden girdilýär. Şol wagtyň özünde de ýylata gözegçilik hem basyş artýar. Habarçylaryň söýlerine görä, ýollarda geçirilýän gözegçiligiň netijesinde awtologyň içinde un we paxta ýagy tapylsa, sürüjüden önümleriň satyn alynan ýerini habar bermek talap edilýär. Häzirki wagtda haltalap un hiç ýerde tapdyrmaýar we adam başyna 1,5 litrden köp paxta ýagy berilmeýär. Mundan başga da polisiýa lukmançylyk maskasyny dogry dakynmadyk adamlary tutmagyny dowam etdirýär. 25-nji oktýabrda Azatlyň habarçysy Türkmenawatdaky Gök bazara gelen ýolagçylaryň ençemetini awtobusdan düşen wadyna tutsak edenligi barada habar berdi. Çäklendirmeler döwründe hususy telekeçiler agyr ýitki çekýärler we girdejiden mahrum bolýarlar. Gözegçilige garamazdan köpler işini howp astynda dowam etdirmäge mejbur bolýarlar. Habarçylaryň söýlerine görä awtolog hyzmatlaryny öpçün edýän karhanalar ýapyk bolsa-da, awtologlary awatlaýyş işleri dowam etdirilýär. Hünärmenlere girdeji ulag eýlerini bolsa ulaglarynyň awatlanmagy zerur. Karhanalaryň işi şu ýylyň awgust aýynda toktadylypdy. Geçmişde sowda naharhana we hyzmat karhanalary 2020-nji ýylyň tomsunda köpçüliklen ýapylypdy. Şonda uzak ara kesme mart aýyna çenli dowam edipdi.